öpke ortkandan soň indi türlü vitaminler şerge, gimnastika bilen ezrek dıhatını gimnastika bilen şugullanırge, ezrek massajlar ýasatsa da bola indi. Darulenler bilen Darulenlerinin dilleri görek. Kukuyany ýapragy da giýilet indi. Tünedi pişirgen. Tünete pişirgeydi. Saf havada yürüge panikaga berilmeskeydi sammy главный. Ime kurakmaska. İyi kurakmaska panikaga berilmeskeydi. Minde Covid'di bu sene. Oldu. Biz özübizde awurtkandan soň şolay boldu. Soğan kabagan 1 litrli bankaga toplap. Orakıga настаивать şuna bir paşka gvazika kanapır salıp, şunu tünetip, bir otna alınkan koran oranda. Şunu bilen juvap, bir 3-4 saatdan soň juwargan, şunu boşka maska etip asap, faydası bar köp diýendi. 1 litr suwa kestrülde koynatyp çygarasında. Şol koynap çykkandan soň 7 düş sarımsakny eşip, iri bolsa indi ortaga ezerek bölüp, koynap çykkan suwa 1-3 minut bitirdip bolasında. Şunu alıp uttan söndürüp, ýaňadan özüň adýal içine kirip, üstlerge koýup adýal içine kirip, 1 şeýne ложка suda salasın. Şunu isnisen suwuny bitkençe burun bilen sulap, awuz bilen çygaryp, awuz bilen sulap, burun bilen çygaryp, şol bir 15 minut oturasyň da ýaňadan sırasy urunga ýatasyň indi boşka, жылы ýawlyk beýlep pişirsi ýawlyk. Mene şu bir 10 gün pişirge gerek. Mene şuşunu işlesen, içtegi viruslarny öldüre